Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen diasporalarynyň etnik türkmenleriň durmuşy barada gepleşikleri hödürlemäge dowam edýär. Gepleşigiň bu sany Awganystanda ýaşaýan etnik türkmenleriň öz hukuklaryny goramak ugrunda alyp barýan tagallalaryndan söhbet açýar. 23-nji iýulda Awganystanyň paýtagty Kabulda ýurtda hereket edýän türkmen guramalary ýolu açýada ýoldan gaçatly konferensiýa geçirdi. Bu möhüm çäräniň baş maksady näme? Onuň guramaçylygyna kimler gatnaşdy? Ýygnakda nähili meseleler gozgoldy. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany şeýle soraklaryň jogaplary bilen gyzyklanyp Azadlyk radiosynyň ýygnakdan habarly Kabulda habarçysy Şamerdan uly Murady bilen söhbetdeşlik geçirdi. Şamerdan uly goloýda Awganystanda hereket edýän türkmen jemgyýetçilik guramalary paýtagy Kabulda ýygnak geçirdi. Siz şu ýygnaga gatnaşdyňyzmy? Ýygnagyň baş maksady näme? Onuň guramaçylygyna kimler gatnaşdy? Awgan türkmenleriniň wekilleri paýtagt Kabulda uly ýygnak geçirdiler. Türkmenleriň intelligensiýa wekilleri bu ýygnakda çykyş etdi. Ýolu aç ýa ýoldan gaçatly jugarda geçirilen ýygnakda Awgan türkmenleriniň hak hukuklarynyň goragy, türkmenleriň ilim bilime üns bermekleri, türkmenleriň arasynda agzybirligiň berkemegi hakda gurrun edildi. Awgan türkmenleriniň milli hereketiniň, Akyol medeni jemgyýetiniň, türkmenleriň milli guramasynyň, Ustad Behmin adyndaky medeni jemgyýetiň tagallaty bilen geçirilen ýygnakda döwlet idaralaryna işe kabul edilmegini türkmen wekilleri Awgan hökümetinden soradylar. Awganystanda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna Awgan türkmenleri hem aktiv gatnaşdy. Saýlawlarda türkmenler üçe bölünip, bir bölümi kandidat prezident ganyny goldadylar. Bölegi Abdullah'nın kandidaturasyny himayet etdiler. Galan bölümi Awgan Milli Howpsuzlyk Gulunyň öňkü başlygy prezidentlik saýlawlarynda kandidat Rahmatullah Nebile saýlawlarda ses berdiler. Ol türkmen ýaş siýasatçysy Abdulmejid Settaryny saýlawlarda özüne orunbasar belledi. Prezidentlik saýlawlarynda Muhammed Eşref Gany ýeňiji iglan edildi. Doktor Abdullah hem Awgan hökümetinden pay berildi. Ýöne iki ýolbaşçy hem hökümet idaralarynda türkmenlere hak hukuk kail bolmady. Awgan hökümetiniň öňki döwürlerinde ministrler kabinetinde türkmenlerden agda bardy. Türkmen wekillerinden daşary ýurtlarda elçilik wezipelerine de bellendi. Prezident Ganynyň öňki döwründe hem türkmen wekillerinden birisi Awganystanyň haç we awqaf minister wezipesinde işledi. Emma bu sefer prezident Gany hem Milli Ilalaşyk Geňeşiniň baş tutany Doktor Abdullah hökümet idaralaryna türkmen wekillerinden işe kabul etmedi. Awganystanda parahatçylyk boýunça Talibanlar bilen gepleşik geçirji topar Awgan hökümet tarapyndan döredildi. Oňa Awganystanda ýaşaýan arlyk milletleriň wekillerinden agda alındy. Gepleşik geçirji toparada türkmen wekillerinden agda kabul edilmedi. Şoňa Awgan türkmenleri öz nägeliligini bildirýärler. Türkmenler Awganystanda bir tarap halk hükmünde tanalýar. Türkmenler özara dawalara goşulmady. Taraplaryň arasynda araçylyk roluny oýnap biljek halk türkmenlerdir. Türkmenleri näme üçin bu pursat döredilmeýär diýip türkmen wekilleri öz närazylygyny beýan edýärler. Şu mesele bilen baglam Kabulda geçirilen maslahatda gurrun edildi. Ýygnakda esasan haýsy meseleler gozgoldy. Ýene bir ýagdaý dinleýijilerimiz üçin gyzykly bolmagy mümkin. Kabulda geçirilen ýygnak ýolu açýada ýoldan gaçatlandyrylýar. Bu şugaryň teklip edilmegine getiren şertlerden siziň habaryňyz barmy? Awgan türkmenleriniň raýdaşlyk geňeşi bar. Bu geňeşiň ýolbaşçylarynyň türkmenleriň hak hukuklaryny goragy boýunça tagalla etmeýändigini ýygnaga gatnaşyjylar öňe sürdi. Şonuň üçin bu 4 guramanyň türkmenleriň hak hukugyny gorap herekete başlandygyny olar bildirdi. Käbir türkmen ýaşullary türkmenleriň hak hukugyny pul garşylygynda geleşik etdi. Prezidentlik saýlawlarynda türkmenleriň seslerini seniň peýdaňa bületen gutularyna zyňdyraryn diýip kandidatlardan pul aldy diýip türkmen wekilleri olary günalýarlar. Şoňa garamazdan türkmenleriň böleki guramalaryny, hususan hem türkmen şurasyny bu herekete goşulmaga olar çağırýar.
Awgan türkmenlerinin ondan gurrak medeni cemiyetleri we şorasy türkmen dinallarının 2 tane guramasy bar. Bu guramalar Awganistanyň Adalet Ministerliginde resmi taýdan hasaba alındy. Magtymguly Praga adında bir medeni cemiyet bar. Bu cemiyet dünýä türkmenlerinin insanperwer guramasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Kabulda geçirilen ýygnakda türkmenleriň agdylbir bolmagy nagtyldy. Guramalar we medeni cemiyetleriň agdylbir hereket etmekleri talap edildi. Böyleki guramalaram täze başladylan bu herekete goşulmaga çağıryldy. Guramalaryň esasy maksady Awgan türkmenleriniň hak hukugyny goramak, türkmen kadrlaryny hökümet idaralaryna işe yerleşdirmek, türkmenleriň hem elektroniki kimlik almaklary, ayal gyzlaryň hem raýatlyk kart almaklarynyň zerurdygy bildirilýär. Sebebi Awgan türkmenleriniň ayal gyzlarynyň 99%'ında kimlik kartı yok. Hatta erkek adamlaryň hem belli bölegi gyrjdanlyk senedini alman ýaşaýarlar. Awganistanda ilat sany geçirilmedi. Şu sebepden Awganistanda ýaşayan türkmenleriň anyk sany belli däl. Bu ýurtda 4 milyondan urak türkmenleriň ýaşaýanlygy çak edilýär. Awganistanda millet hasabı boýunça türkmenler 5-nji orunda durýar dip türkmen wekilleri aýdýar. Hususan hem Demirgazyk Awganistanda türkmenler koçun bolup ýaşaýarlar. Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde ösüş proýektleri amala aşyrylmady. Abadlaş işleri yola koyulmadı. Yerli hökümet idaralarında da türkmenlere hak verilmedi. Misal üçün Faryab vilayetinin 14 etrafı var. Bir etrafta da Türkmen hakim ya polisiya idarasının başlığı yok. Böyleki yerli devlet idaralarında hem Türkmenlerden yolbaşçı vazifelerinde işleyenler yok. Balık vilayetinde yaşayan Türkmenlerin sanının 40% tuvaragi bardığı Birleşen Milletler Guramasının halkara ösüş idarası tarafından yayradılan hasabatta ma'lum edilýär. Emma bu vilayetin yerli idaralarında yolbaşçı vazifesinde işleyen yekaca Türkmen yok dünýäli. Gündüz vilayetinde de şeýle. Bu vilayette yaşayan Türkmenlerin sanının 30% tuvaragi bardığı çak edilýär. Vilayetin yerli geňeşinde Türkmenlerden 3 deputat bar. Geňeşiň ýolbaşçysy hem türkmen. Şoňa garamazdan bu vilayetin yerli idaralarında türkmen kadrlarynyň ýolbaşçylyk wazipelerine alınmady. 9 etrafyň birinde hem türkmen hakim yok. Şu ýagdaýy gözüňde tutup türkmen wekilleri merkezi hökümete özleriniň ýüz tutýandyklaryny aýdýarlar. Kabulda geçirilen maslahatda hem ýokary okuly türkmen kadrlarynyň ýokary wazipelere işe yerleşdirilmegi boýunça tagallalaryň edilýänligi aýdyldy. Awgan türkmenleri gozgoýan bu meseleler boýunça nähili çykylygy gözleýär. Soňky ýynak Awganystanda ýaşaýan türkmenleriň meselelerini çözmek ugrunda olara çykalga tapmak ugrunda nähili goşant goşup bilýär. Awgan türkmenleriniň hökümet idaralarynda işläp ýürenlerim azkem bar. Türkmenlerden yekaja deputat we yekaja senator bar. Hemen prezident Ganynyň we Abdulla Abdullanyň türkmen wekilleriniň geňeşçileri bar. Olaryň türkmenlerin kynçylyklarynyň çözgüdü üçin çäre görmeýändigini kabulda geçirilen ýygnagy gurnaýjylar aýdýar. Şu sebäpden özleriniň ýoly aç ýa ýoldan gaçatly şugar bilen herekete başlandyklaryny olar bildirýär. Türkmen wekilleriniň bu hereketi netijeli bolar diýip umyd edilýär. Ýoly aç ýa ýoldan gaç şugar bilen geçirilen ýygnakda edilen gurunlar sosial mediada hem köp paýlaşyldy. Kabulda geçirilen toplantı Demirgazyk Awganistanda ýaşayan türkmenleriň wekilleriniň ençemesi gatnaşdy. Ýygnakda esasen türkmenleriň hak hukuklarynyň goragy barada durulup geçildi. Awgan türkmenleriniň arasynda böyle ýygnaklar sirek geçirilýär. Şeýle ýygnaklar käşge ýygyderlik geçirilip durulsa diýip Awgan türkmenleri umyt baglaýar. Awganistanda söz azatlygy we metbuat erkinligi bar. Her millet öz meselelerini metbuat arkaly beýan edip bilýär. Türkmenler şu fursatdan kän peýdalanyp bilmediler. Awganistanda ýaşayan dürli milletleriň wekilleri we siýasy hereketleri tarapyndan hususy radio we telekanallar guruldy. Şolarda dürli dillerde gepleşik berilýär. Özbek dilinde de gepleşik berýän radio we teleýaýlymlar bar. Türkmenler tarapyndan heniz bir radio ýa telekanal açylmady. Kabulda geçirilen ýygnakda türkmenleriň türkmen we böleki resmi dillerde gepleşik berýän radio we teleýaýlymyň bolmagynyň zerurdygy bellendi.
radio we telekanal açmak barada hem işin alınıp barlayanlığı ýygnakda aýdyldy. Awganystanyň bilişimi diýany 4 milyon töweregi etnik türkmenleriň ýaşaýanlygy çak edilýär. Türkmen ilaty şeýle ýynaklara nähili umyt baglaýar. Siz türkmen diasporasynyň arasynda bolup etnik türkmenleri bilen söhbetdeşlik geçirýärsiňiz. Şeýle ýynaklar türkmen ilatynyň durmuş şertlerini ýeňletmek ugrunda şu wagda çeni nähili goşant goşdy. Şeýle ýynaklaryň bähbeýtildigini, onuň dowam etdirilmelidigini awgan türkmenleri aýdýar. Türkmenleriň başladan bu täze hereketiniň netijeli boljakdygyna tama bar. Awgan türkmenleriniň milli hereketi mundan 1 ýyl töweregi öň Awganystanyň Adalet Ministrliginde resmi taýdan hasaba alındy. 1 ýylyň dowamında bu hereket tarapyndan ençeme ýygnaklar geçirildi. Ýoksul adamlara kömek paýlanyp berildi. Öz saglygyny bejertmäge güýji ýetmedik näsalara milli hereket tarapyndan ýardam edildi. Awganystanda bejergisi mümkin bolmadyk näsalar daşary ýurtlara ugradylyp bejerdildi. İranda ölüm cezasyna hökm edilen Awganystanly bir türkmen ýigidi milli hereketiň tagallasy bilen dardan utaryldy. Mazar-ı Şerif şäherinde bir türkmen ýigidiniň ogurlanyp soňra öldürilmegine reaksiýa bildirilip, Awgan türkmenleri tarapyndan bir hepdelep geçirilen protestde milli hereketiň agzalary aktiv gatnaşdy. Awgan türkmenleriniň milli bähbeýdi üçin milli hereket Akyol Medeni Cemiyeti we beýleki guramalar öz tagallasını dowam etdirýärler. Awgan türkmenleriniň Türkmen Şurasynyň guramalarynyň we medeni cemiýetleriniň umydy köp. Awgan türkmenleriniň arasynda kynçylyklar az däl. Onuň hemmesiniň çözgüdü üçin guramalar we medeni cemiýetlerde mümkinçilik ýok. Awganystanda ýaşaýan halklaryň barsynyň daşardan himayetkary bar. Awgan türkmenleriniň guramalarynyň we cemiýetleriniň bolsa himayetkary ýok. Şoňa garamazdan bu guramalar Awgan türkmenleriniň ýagdaýynyň guwlaşmagy üçin jan edýär diýip türkmen wekilleri aýdýar. Awgan türkmenleri fevral aýyny özlerini bir liderem saýlapdy. Türkmen lideri şeýle ýynaklaryň guramaçylyk işlerine gatnaşýarmy? Siz söhbetdeşligiň dowamyny şeýle ýynaklarda çykyş edýän wekilleriň Awgan türkmenlerini öz aralaryna agzybir bolmaga çagyrýanyny aýtdyňyz. Awgan türkmenlerini birleşmäge agzybir bolmaga nähili şertler ýetergi berýär? Hawa Awgan türkmenleriniň liderinden kabulda geçirilen ýygnak barada maslahat soruldy. Guramalar we medeni cemiýetler lideriň buyrugy bilen hereket edýärler. Awgan türkmenleriniň lideriniň özi kabulda geçirilen ýygnaga gatnaşyp bilmedi. Ýöne onuň patasyny alyp ýygnak geçirdiler. Awgan türkmenleriniň lideri Muhammed Said Haşimi türkmenleri agzybir etdi. Awgan türkmenleriniň hemmesi öz lideriniň arkasynda durýar. Türkmenlerin arasında döreyen dawalaryň çözgüdü üçin oňa ýutýarlar. Türkmenlerin medeni cemiýetleriniň we guramalarynyň agzalary lideriň targytlaryndan peýdalanýarlar. Awgan türkmenleriniň milli hereketleri siýasy ugurdanam işçilik görkezýär. Bir siýasy partiýa döretmek üçin işe girişildi. Partiýanyň ady heniz açyklanmady. Guramaçylyk işleriniň üstünde işlenýär. Türkmenler sosial mediadan hem giňden peýdalanýarlar. Siyasi partiye döretmek barada hem sosyal medya arkaly fikir soraşlyk geçirildi. Cemiýetlerin we guramalaryň internetde we sosyal ulgamlarda öz sahypalary bar. WhatsApp, Viber we böleki tiltimlerde hem topar döredip türkmenleriň meseleleri bilen bagly gurrun edýärler. Kabulda geçirilen ýygnagam sosyal mediada wagt edildi. Onda edilen gurrunlar we alınan kararlar sosyal medya arkaly halka ýetirildi. Sosyal mediada türkmen dilinde ýazyw ýazmagam Awgan türkmenleriniň arasynda rawaç tapdy. Hususan ýaşlar türkmen dilinde ýazyw ýazmaga ökde howes bildirýärler. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň. Başın teypap yelir,